İldeşlerimizden gelen soruları görüte bu videoda tayinladık. Qadirdan ildeşlerim, mehriban dostlar, dowamlar. Bize gelýän her günkü jaňlarda 30 günlük viza bilen geldim ýa-da 70 günlük viza bilen geldim. Indi sistemden alyp bolýarmy, alyp bolanokmy ýaly soralar ýüze çykýar. Ýa-da okuwa kaydedip bolýarmy, şu wagtdan okuw barmyşyn, palança manat, ol bunu diýär, bu şunu diýär diýen soralar. Mehriban ildeşlerim, qadirdan dostlar, dowamlar. 7-nji aýyň 1-inden ozal okuwa hiç hil ýagdaýda registrasiýa bolup bilen ok hiç kim. Şu wagtlyk şertler şeýle. Egerde Yüksek Öwretim Kurulunun kararyna görä 7-nji aýyň 1-inden 11-nji aýyň 31-ne çenli okuwa registrasiýa bolup girip bilýäňiz. Egerde ondan öň girmek isteseňiz paka bir ütgeşme ýok. Turist viza bilen gelenen bolsaňyz 30 günlük gelme, 70 günlük gelin. Biz size okuwa kaydedip ýa-da şolar ýaly sebäplerden kimlik almana kömekçi bolalyk. Ölüm ve bilimin adresi Alazim danışmanlık size ynamly çözgü.